demen sömürgesi bolsa da şu sömürgede de adamları yani intellektual demen resursları ulanmak için yani sen sömürecek olsan sen bilgiin olsa seni kesti sömürüp bolýardy. O sana ul zatlar ettirip zat elinden alıp bilýärdi. O senge yem bir peýdan etseler çok köpelýärdi. Şoň emesine Türkmen biraz o bir bilimli, ılımly, bir intellektual bir gatlak emele geldi-de, isleseler islemeseler. Men ýa iň uly sömürge ýa guruluşynyň içinde işlen adamda men Holopromda. O bar karyeram şo taýda geçdi. O men bir sömürgen bir wekili diýip o işe goýulma diýmediler. Biz ulanjak bolup şo taýda şolardan öwrenmeli bolduk. Şeýip betişdik. Şolar ýalak ýetişen bir den gatlak bardy. Ne yar demedinde şol adamları ýok etdiler-de. Ol adamlar yani ýaýla bolup bir professional adamlar. O yani okap bilip, eşitip, analiz edip, o bağlap, nemetip bilýärler-de.